Siýdim men seň ýüzüňe. Vallahi Kakamyrat aga çykaraýyn Bile, birazjyk ya dur, spokoýsiýa baky dur, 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 diňlesinler bula pituhlar hemmesi. Blatowy, Hey. который blatowaýda Hey. oturanlar bar-a, Türkmenistanda bar-a, götünden dem alýarlar, sukalar. Hey. Bäri Bäri, gelip bäri. iksimiň arkasyna eý diýme maňa, deriň şypyran, pidaraz bile. Men saňa pidaraz diýen şu 200 adamlaryň arasynda. Agam Ýüregim. Göt beren Ýüregim sukalar. agyrýar. Ýüregim agyrýar, uruşmak bolmaýar. Ýüregiň, äý ýüregiňi sikeýin seň bir bile. Tekeriň tana Şunem sen üstüňe durup, bäşinji etaždan durup siýdim men seň üstüňe. Eý, tekeriň tana Pidaras, diýýän, men eý. saňa aýdyp otyryn-a. Bäşinji Tekeriň. etaždan şarladyp siýdim men üstüňe. Garaňa Ýüzüňe siýdim özümi. Pituh bile. Tekeriň tana. Teker. Kakamyrat aga hemme Men fantaziýaňyzy aýdyp otyrsyňyz Ya da men özüňize. fantaziýadan bular bara men bu men bu şeýle bir scena gördüm da. Bir köpük boldy bir. Bäşinji etaž diýilde geldi, alty bolanok bu. Biri çykyp aýtdy Dört şoň bolanok. seň üstüňe siýdim pidaraz diýip da. Şonda bir hili bolup galdy da. Bulam pidaraz ýüzüni açyp bilenak, zadan içip bilenak. Ine. Hemmesi Ine. bilet gizlençi hem, huyem bilet.